şol paýamal edeligi sebepli azap berse de öz ihtiyarynda, yo bermeni geçse de ihtiyarynda. Emma bir adam bir merdumun haqqy, bir adamın haqqyny paýamal edipdir. Bir adamın haqqyny ýypdir. Muny Hudaý Taala kıyamet gününe geçecekkä diýär. Ta madam ki şu adamın özü geçmese geçecekkä diýär. O taýda bir adam bir dırnak ýanjak, bir zerre birine haqqy bolsa geçecekkä diýär. Aljak diýär. Näme diýip ogun beter bir kıyınçılık gün. Eter kıyınçılık gün. Ogun bir adam geçecekkä diýär haqqyny. Onun taýym İsfirayini diyen rahmetullahi aleyh bir ulukan evliyalan biri geçiptir, alimlan biri. O fermayış edip ayetiye bir vaat diye benim oyuma bir mehman geldi diye. Şu mehmanı fiilayim deyip ona balık pişirip verdim diye. Şu balığı iyip olandan sonra bir eline iyilsik ya da balığı. O mahalman yanak safın yok. O mahalman yanak behterin el yuliyan rikala zatlı yok. Şun elini yudurayınıp hemsayamın bir divarı vardı. Şu divarından bir bölücük terseye koparıp aldım. Palçık divardan bir terseye koparıp aldım. Gelip mehmana aytdım şu terseye eline süykü de elini su bilen yuvağa iyisi ayırlar dedim. Ondan sonra ödüm fikrettim. Eyvan Hudaýa, men şundan bir ecada divarından bir tersek koparıp aldım. Deyip sonra ondan halaliyet talep ettir ki, aydıptır ki emma şondan bir ecada alallığı sebeple 40 yıllap ağladım diye şoň. 40 yıllap men näme diýip bir ecada merdumyň malyny el uzatdym diýip 40 yıllap şoň ağladım diýe bir musulman dogdur. Ve ol adam da ne kadar halalxor adammış. Bir wagt diýe bir adam mat diýe ol adam yük çökert diýe. Adamlaň oduny çekip berer diýe. Şonda bir wagt biriniň oduny alyp barýaka yoldan bir zat ýerýe, şu dişiniň arasynda galan zady şu odundan bir azajyk çöp jagal alyp şu dişiniň arasyndaky zady aýryp çöpü zanyp goýberýär. Sonra dünýäden geçýär. Dünýäden geçende 20 ýyl sonra bir dostunyň dişine girýär. Ay dost, halyň näjire boldy? Güzeranyň näjire diýende 20 ýyl bäri şu jagat çöpden menden sorap durdy diýär. 20 yıl var şu çöpten menden sual etti ula. Sen näme diýip merdumyň malından allyň, ondan sonra da dişiň arasyndakyny aýryp, jaýyna goýmany zanyp goýberdiň diýip, şu jagat çöpten 20 yıl bäri sorap ýürýärler. Bir çöpten 20 yıl sorulan bolsa, bir adamyň puluny, malyny, yerini, ýurduny ya başga bir zadyny iýsen dagy näziretinden sorarlar diýip musulman doguldur. Adam hey ura halalxor bolaýdyň, Peýgamber aleyhissalam aýtýar, eger din 10 bölük bolsa 9 bölügi halalxorluk diýär. 9 bölügi halalxorluk diýär. Oňam hey ura halalxor bolaýdyň, haram zatdan kaçaýdyň, merdum hakkyndan kaçaýdyň. Ýene de bir aýtsak zatlaryň biri sehawaty özüňde tutaýdyň. Sahy bolaýdyň. Berim köfeldeýdiň. Hatta Peýgamber aleyhissalatu vesselam bir wagt denanalara aýtdy: "Ey denanalar, siz özüňizi cehennemin odundan saklaň. Eger sen dikep bolsa, bir hurmaň ýartyny sadaka bermeklik bilen diýär. Zat tapmasaňyz sadaka bermäne, hurmaň ýartyjygy bolsa şu hurmaň ýartyjygyny sadaka beriň. Kıyamet gününe Hudaý Taala şu ýarty hurma sebeple sizi cehennemin odundan saklar diýär. Pes ine sadaka bermäni öwreneýdiň. Hususan jowan